Cigimcan, tebigatyň şu ýerlereme surat çekmäni owadan eken, ha? Hawa, menem haladım. Sene suratyň çek, menem çeşmeň boýunda çeşmeň tetine diň salyp biraz diýin jalay. Be, tebigatyň sazlaşygyny diýsene. Çeşmeň täsin owazy, kuşlaryň saýraýşy, entäp çalynmadyk mukama meňzeýär. Gudratyňa döneýin gözel tebigatym. Cigimcan, bu näme bäri oklayan? Wi, menem başga nere oklaýyn? Hiç ýerge moklamaly el Cigim. Ine, niräňe sen gözellik. Görýänmi sen özüňem häzir şu gözelligiň suratyny çekip otyrsyň. Hawa, Tebigatyň gözelligini suratyna geçirsiň ýaly. Tebigatymyzam şon ýaly arada saklamaly Cigimcan. Cigimcan, sen bunuňan etkiň tebigatyň gözelligine diýan etirýär. Tebigat biziň umumy öýümizdir Cigim. düşünmagam. Men onu ýany bilen alkydäýär. Ine munyň bolýar Cigim. Ýürüýte hapatylan gutulara oklarsyn. Mehriban adamlar, gelin hemmemiz belelikle tebigaty goralyň, arada saklalyň. Tebigat ýaşaýyşyň göz başydyr.